Yurdumyzda sany ulgamy ornaşdyrmak hemde elektron senagatyny ösdürmäge münasip goşun goşýan kärhanalaryň birem. Türkmenistanyň Feodal we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginiň kompýuter tilsimaty merkeziniň agdybelik tilsimaty bilelikdäki kärhanasydyr. Agdybelik tilsimaty bilelikdäki kärhanasy ýurdumyzda kompýuter tehnikalaryny öňdermeklige girişmek bilen türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Akadamyň hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdalymyň adyndan birinji synpa okuwy diýen körpelere gowşurlayan milli harit nyşanyny okuwçy notebook kompýuterler bilen öpjetmäge goşunt goşýar. Hormatly prezidentimizin kararyna laýyklykda 2024-2025 okuw ýylyna birinji synpa kabul ediljek mektep okuwçylara sowgat bermek üçin bilimli nyşanly notebook kompýuterler bilen dol üpjetmek tapşyrly. Her wagt içinde döwlet buýrmasy dol berja edilip, täze okuw ýylyna birinji synpa okuw içe körpeler üçin sowgatlyk notebook kompýuterleri dol taýýar edildi. Öňde barjy dünýä tejribesi esasyna taýýarlanan milli harit nyşany notebook kompýuterleri mektebe ilkinji gedek adam masýan çağalar üçin bahasyna ýetip bolmajak sowgat bolar. Döwrebap notebook kompýuterleriň sowgat berilmegi ýaş nesilleriň okuw maksatnamalaryny dol özleşdirip, her zaman bilimlerden baş çykarýan sowgatly, giň dünýä garaýşly insanlar bolup kemali gelmegi uğruna döredilýän mümkinçilikleriň nyşanydyr. Agdybelik tilsimaty bilelikdäki kärhanasyna öz işine ökde hünärmenler, ahlat we tutanýarlyk bilen zähmet çekýärler. Ýaş hemde gojorly inženerler, daşary kompaniýalarynyň hünärmenleri bilen halmatdaşlyk etmek arkaly özleriniň tejribelerini barha baýlaşdyrýarlar. Härki döwürde ýurdumyzyň edara kärhanalaryna, bilim ojaklaryna agdybelik tilsimaty bilelikdäki kärhanasynyň öňürýän kompýuterleri giňden peýdalanylýar. Kärhananyň hünärmenleri bazaryň istegini öwrenip, diňe bir kompýuterler däli, eýsemde beýleki tehnologik enjamlardan guruluşlarym öňürýär. Kärhana kompýuterlerle bir hatarda tor enjamlaryny, köp portly, gigabitli optik kommutatorlary, şeýle-de sewda awtomatlaşdyrylmasy üçin programma we tehnik guruluşlarym öňürýär. Gahrman Akadamyň başyna başlan hemde Arkadaly Gahrman Serdalymyň üstünlükli dowam edýän özgertmeleriniň netijesinde Türkmenistan dünýäde iri önüm enerji we taýýar önümleri eksport edici ýurt derejesine çykmagy maksat edinýär. Ýurdumyzda senagatyň ösmegini üpjedýän şertler, şol sany innowasion tehnikalary öňürmek boýunça anyp balýan işler gowandyrýar. Ýurdumyň senagat we guruluş öňümçiligi ministrliginiň bilelikdäki aýdyn gejeler hojalyk jemgyýetem hormatly prezidentimiň adyndan birinji synpa barýan okuwçylara sowgatlyk hökmüne berilýän notebook kompýuterler öňürip degişli işlere keýfiýetlenen wagtynyň öň ýerine ýetirdi. Meýleşdirilen işleriň möhletiniň öň ýerine ýetirilip, öpüşçülügiň doly berja edilmegi aýdyn gejeler hojalyk jemgyýetine işleriň döwrün talabyna görä sarlaşykly anyp barylýan ona tasdiqlaýar. Her zaman taleplerini işlemeye döredilýän mümkinçilik üçin öňde barjy aýdyn gejeler kärhanasynyň işgärleri hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdalymda hemde Gahrman Akadamyda alkyş aýdýarlar.